Karoçi, maňa çalp bolýdylar. Açyk gurrun glavny sponsor ýartygolok barada. Şirnewelen merkezinde meýdandan girýän 3-nji koçu. 3-nji ýa-da 4-nji koçu girýän ana şuýda ýartygolok gündüzler ýan ýaşwa ýapyk bolansaň aç neme çyrany çyrp dururlar. Ýörüň onda içini gorkady. Bol reska bolýdylar. Bol. Bayram götüm alma. Tonaň akmydy. Bäri içi kiçikçe koridorjuk. Glavny wady beýle kafelerde ýoklar. Tualetimiz bar. Eliň wadyň ýup bolýar. Sabun wa goýulýar da muň içinde. Arkaýyna öwet ýürselen. Bäri bir açyk bulanmajyrak. Toy tomgo doglanyň hem organizasiýalar ýartygolaga jaňatýan Google'da barmy? Nomeri Google'a ýartygolok diýip ýazýan şo taýda nomer çykýar jaňatýan adam rezerwasiýaňy etýän 6-njy 16-njy 5-njy lüboý berem. Şeýle günlerde bolanak, şeýle günlerde kliýent pizzetken bolýar bärini şu boşlugyna seretmem bolsa ýapyk akşam giýje. Bärsem biziň kiçiräjik studiýamyz bayram götümermi? Studiýamyz açyk gurrun 2-nji bölümi. Maksat Salatov Instagram'da Maksat Salatov diýip tanalýar. Aktörstö barada geçen bölümde aşağına komentar açıklar yazmalısınız. Ay dolu etmensiniz, bu tema girmensiniz, on etmensiniz, mun etmensiniz. Şu sorulara jogabyny bu bölümde bermek üçin bari işinden alyp galyp getirdik şu. İkinci bölümünde hoş geldin. Birinci bölümünde hoş gördük. Kitlenýelen gaýda aýdydy. Aradın mı halamadın mı? Kimi? Gepleşik. Ni huyasy men halamajak melle. Ben mara birinci bölümde size çıkıptım bayram şu gelip oğurlayan goýdukları şota. Sen näme edipsiň? Sen çıkıptım size iýje. Boş kontrolňa. Ha? Öğrenci stroyunu sen şu wagt. Men mi? Evet. Güzel. Instagram oyan ama şu anda. Evet. Garaş at demele. Ondan ayda otur. Onun pişikli çorba. Pişikli çorba. O şeydi. Boş korkoçuklanlar. Aktör bilmedim ben de. Adam olmadın mı tam? Adam devam filmi sonrasında oynadı. Aktör bol bilmedim. Birinci bölüm paylaşıldığında bir ay oldu bize. Bir ay olmasa da 25 gün oldu da 25 gün. Ulu zat da bilýän. 24 saat. Doğru aslında. Aktör bilmedim. Maalesef. Maalesef näme? Gıynansak da. Men perwa çıkkım. 17 yıl olup bilmedi o bir ayın içinde. 17 yıllap aslında 17 yıllap kaskadör olup aktör bolup bilmemediğinin sebebi nämedir ötken? Mesela geçen Mehmet aydıptım ama ben boksör rahat deyip elim ağır rahat. Sen kendi seriyoz воспринимать etmedin o diyen ha? Ya Ha? aytcan kendine o abi. Boksör deydi. Ya huya etken mi? İnni bilir ya mı? Huya etken mi? Beysen ama ya. Bolya nahoy. Hı? Benim Ali uzundan şeyse bol ya şon yalaksa. Ne hemşin beydi otuyorsun? Охуел что ли? Vize çekip öçürün koya bayram. Ötüyorsun ha. Huya etken. Ediyen. Ha? O pistoletli var ya gitti çağılan. Huya etken. Huya etken. Şu an Öçür nahu zapsı. bırakmıyorsan nimşe yoksa. Zapsı öçür. Ne doğan ofken gelen adam eydimeli beydimeli. Huya etken alma ya. Öçür bayram öçür gerek ha. Bırakmıyorsan şu an nimşe ettim sen. Öçür diyen o. Öy. İşan. İşan. Ha. Tura ikinci bölüm çek hele ha.
Burasam fiýdim on. Gaýtdym a ýyzykan o. Näme boldy? Bilema ne? Süýgü bile bir şey ýanylmaýarsam sany. Ay sağ ol. Süýgü goşupsyň adam üçin o. Pol sen näçe gynanjaň begenler o söýüp goşulan. Ýok, erwet ýatyrdylar o. Tow etdim yüzüňe başga zat goşulan ýaly. Ýok, biz zet düş gördüm o ýa-ni okuýy dersiň o. Näme boldy? Ýok. Baýadyňmy? Dubai etdiňmi? Ýygyň o düş däl o. O sen atyp börnämen o. Men atyp berdim. O olaýyn o näme boldy onuň fikri? Normalmi? Düş eken näde onuň fikri? Açık gurrun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Kamerayla yibalniyim da şimdi getir koydum. Ne meyitmi ne Ağzımıza sokuydun. Tanrıyım getir şu sağla koydun ştaydı. Stomatolog mu sen ya? Ne o, ne? Operator mu? Ya terminator mu sen? Hayırdır? Hayırdırın ne ama ya Türkmence urlayla o gayratı da. Hıdırdır. Türkmençesi ne mi hayırdırın? Huyeret ya. İkinci bölümde, geçen bölümde sorulan hemmesini berip yetişmedim. Bir komentara hasım nemetti meni. Kino serisine giripsiniz deydi. Yani doğru, düşnüklü, hiç daha da aytmansınız deydi. Şu tarafını haramaz deydi. Yani vakaya deyip geçipsiniz deydi. Size deydi. Yani Haklı. delinipsiniz yani, mürapsiniz deydi. Geçen gedek ya improvizasiya derler. Yani bir sizinle kino serisi Tertiplice olur yani. Tertiplice olur birinciden, ikinciden kino serisi barada. Belki bilesi gelýän adamlar badyr. Bilesi gelmeýänler göresi ýok bolan ýani. Umuman men tanışlarymyň arasynda bada aktyor bolasy gelýän, aktrisa bolasy gelýän, hani samouçka özü öwrenip bilýän şo zady. Gapdalyny hiç aktyor ýok, aktrisa ýok. Ýani diýeli howasy bar diňe. Bolasy gelýän, edisi gelýän. Bolosun gelýän zatken meselem. Benim köp zat bolasım gelýär. Bolasım gelýär diýip näde bolsa o? Şu at sen power rol işleýänmi? Ýok. Spatyňa powerlara ne? Powerçylyk etýän, gowar ýa. Karoçi power bolasım gelýär diýip samouçka power bolup bolan o ýene de birinden öwrenmeli. Uzyny ýapyň gyskasy okamaly, kurslaryny okamaly. Ha o. Simbol özüň inostraniç bolsaň, daşary ýurtly bolsaň, daşary ýurt raýaty bolup Türkiýede aktyorçylyk etjek bolýan bolsaň, Diňe Turkiýa däl, umuman hemme ýurtlarda. umuman Turkiýada başlajak bolsaň, türkçäni iň azyndan türkýäli gürlemeli. Edilödi. Türkçe diksiyon kurslary bolýar. Awa. Kurslar bolýar türkmençesi. Orçasy bolýar, türkmençesi näme bilemem. Billa hani ýa akıl sıra otyrdım. Ondan Karoçi diksiyon kurslarına gidip neme diýem aşağı şöyle käbir adamlar diňe türk barady da umuman sen Ýewropada bolasyň gelýärmi? İnglisçäni şon ýaly gurlap bilmer. Russiýada bolasyň gelýär, orçany şon ýaly gurlap. Luboy diliň diksiyon kursu wa da opşum dikçasyny öwrenmeli, произношениясыны gurlap bilmeliler, diýjek bolýanlardy. Olam men geň görýärdim öwrenip bolýam diýip indi bilmän soňda birinji sapar dogry gürlemäni öwredilýän bir ýer balygyny öwrendim menem. Yani uzun oldu. Ya doğrular. Ondan şotay kursa gidende her hili nemecikler ve upражненијажиклар ve doğru gürlemek üçin tekerleme diýilýär da türkçe. Bizde näme diýilýär? Gaýtalar näme diýilýär? Geçi depeye çıkıp gumaloklamak çymşyny ýerlere. Näme diýilýär da? Birja çemçe şorja, serçe çorbasy. Başka da türkmen şu näme ady näme? Tirader. Gaýtalamaç bolýarmy? Gaýtalamaçmy? Ýok. Skoroговорка. Näme orsça? Suka bilen. Skoroговорка diýeni? Karoçi diksiyon kurslarına gitmeli, şu upражнениялары etmeli. Köp meselem kitap okumaly, onam sesli okumaly, däl ýaly, öýde oturupla. Nemede gördüm men sözüň agzynda. Şep agzynyň içine galam goýup. Galam goýýanda okuyan ha. Meselem kitabam däl ýaly okumaly. Hani paslagam, türkmençesi näme paslagamyň? Setir.
Sokto ýene bar. Doğru, setirler okumalar. Setir diýmek straka bolýar. Sen näme diýdin? Paslagam, meselem Söz okumalar. şan. Owa. Bölüp okumalar. Opşun birinji garşyňa çykýan meselelerin biri biziň esas dilimiz mesele bolýar. tabii ki, Birim ha. hasam öň orsça gürläp öwrenşen bolsaň, meselem orslar r harpyny basyp aýdýar. Ondan senem türkçe gürläňde şol endiň galýa. Ha. Bilýorum zat diýip. Şu aksan alaçyk bir benim etdi. Ha o şey dip şiýläni azaltýan meselem da minimum. Soň ökmany suratda kursa gidýän. Gow kurslara gidýän. Bu näme gurulap otyr zat diýip pikir etmän. Birinji bölümde görmedikler, birinji bölüm görmedikler aýdyp geçeli. Maksada 17 ýyllap şu kinosferasynda işläp, kinosferasynda bir yerlere geljek bolup jarjaşyp bören bir atawymyz, agamyz tejribelerini aýdyp berýär. Oturup kim aýbynda onu kim ýazjak bolsaňyz ýa-da öňünden aýdyp geçeň. Samouçka onu kıyın. Samouçka kıyın nädip boljak? Seret meselem sen özüň bir zat edip görmeseň sen şonu edip bilýäniň bilen ok. Gysgaça mysal aýdaýyn, meselem doğaçlama, improvizasiýa diýip sapak bar. Sapaka gireňde sen eliňe bir mollumyň nastroýenýasyna görä, şowun näme programa bolsa. Bir jurnal berýär, jurnaldan bir obyekt saýlaýar. Obje, türkmençesi zat bolýar gün, bir zat, obyekt. Bir obyekt saýlaýar, meselem aýdaýyn öz meselem, öz misalymda. Maňa bir gaýyk düşdi agaçdan. Onuň her kime şey dip berýär, 10 kişi bolsa da 10-15 minut berýär. Şol saňa beren obyekti barada bir hikaýa aýdyp berdi. Onu oturup pikirlenýän, şo taýda improvizirowat etmeli. Olam doğaçlama diýilýän zat, möhüm zat da aktyorçulukda. Sebäbi hiç bir aktyor ssenariýada ýazylşy sözme-söz ýat tutup oynan ok. Özünden bir zat goşýa benimsemek üçin, benimsemek näme diýmek türkmençe onam rola girmek üçin. Soktuň bolýan ýöne bolýar şonýan. Şolaýsyn. Ondan şo gaýyk barada hikaýa düzün meselem. Uzyn-uzynna näme hikaýa düzün aýdyp bermeýän gysgajasy. İşte men şo gaýyk bolýar. 15 minütiň içinde sen şonu bolup bilmeliler. Soktu bu adam düzenler zat diýmezler ýaly gysgaça aýdaýyn näme düzen. Aýdaýyn o. Yo. Aýdaýyn o. Indi gysgaça aýdanda samouçka bolmak birazçyk kynrak hawa. Ya başarsaňyz okuny okaň, başarsaňyz kursyna gidin. Okumaly, hökmen okumaly, kursuna gitmeli, dikse kurslaryna gitmeli. Universitede zady okap bilmeseňiz, düşünýän ýagdaýyňyz bolmasa zady gitmese, kursuna okap bolýar. Dikse kursuna ýene bir möhüm zat, türkmençesi möhüm dämi? Dogry aýdýanmy? Möhüm zat sesiňi we demini ulanmany öwretýärler gürläňde. Sesiňi seksual jetmän, adetmän öwretýärler. Yine soktu olin yine opsiyon. Bilýän sallao. Senet soraglarymyzyň ýene biri türkmen filmleri barada näme pikir etýän diýipdir. Onu geçen bölümde aýdyk geçtik. Yine de gysgaça aýtjak bolsak türkmen filmleri azyjyk gollaw gerek. Men pikirim ol. Türkmen kinematografiýasyna gollaw gerek. Hemme taraplayın. Sebäbi näme şunýalak zat diýende men Южный Koreýada kino düşürli 2019-njy ýylda hemme sferadan Oscar aldy diýip bilýän dogrymy? Hemme sferadan ýa bir näme Aýsy kino, näme? Paraziti. Paraziti. Korейский. Parazit. И ещё же этот был. Кальмар mı? Ну это сериал, тоже корейский. И он диджей Коля менни. Нет, я про паразиту, ты про семью говоришь, правильно? Ну да, ова. Yine şu Kalmar'da oynuyor. Ova. Batsan. DJ Kolyanım şu kinonu ettiler yani bütün dünya yayrattılar. O kino İngilizce'de değil, Amerikanslar hem düşürülmedi, Hollywood'da da düşürülmedi. Bir yurtta düşürüldü, küçük bir yurtta. Yani dünya padavad edildi. Bütün dünyada da qoğurlu, qoğurlan sonra Oscar aldı kino.
Diyecek kolya. Neme pikirler var da Tursu zaten eşçe Geografiya bağlı bir zat däl diyecek bolýan. Men Tursu daqylar diýany idea Gollywoodda düşürilýär. Olong diýe podzaşkasy pizzas diýär. Ýöne muň podzaşkasy ýokdy. Ýok. Buletde çykdy. Şo Igraf Kalmara Igraf Kalmar serialy, awa senaristam şo taýda oýnaýar. Senaristam oýnaýar. Awa şol neme universitetde okuýar diýip allap beren şo senarist asyl. Onun näçe ýere ýüz tutýarlar bolan hiç kim kabul edenok buny. Soň bulan bir iş kolu da hani biznesin bir türü. Diyecek kolyanlar biz öz ýurdumyzda şolar ýaly nemeler, talantlar, zatlar çykyp esse, näme üçin dünýäye aýramasyn? Ýaýramaly. Düşünýärmi? Ýaýramaly. Sen bir 10 sanyk türkmen Russiýada bir zat etdi, Tursuda bir zat etdi. Näme üçin dünýäye aýramasyn? Nemeler, ne diyecek kolyanlar şo pikir döwesmeli, men diyecek kolyanlardan. Olaň pikirleri bar, ay bize podzaşka berilmeýär, bize edilmeýär, bizde 10 ýalyk zat ýok. Bizde napример Gollywood podzaşka denen, ol podzaşka denen, bul podzaşka iň merkezi bizim dilimiz başga diýip başlaýanlar bar, bilýär. Ana şolary Koreýanyň hem dili başga, bütün dünýä düşünýär. Ýöne onu aşagdaky subtitl bilen gördüler. Adamlar haladylar. Plus Igraf Kalmar diýilen dünýäde neme bolla? Viral boldy. Viral boldy. Etsen bolýarmy hadi? Etsen bolýar. Şey dip ana men geçen bölümde de gazaklar diýip geçdim bolýan gowarýan. Benim gördüm seriallarym. Sunwatyny, kinosyny. Şolaram tejribe edinip. Men o Köp ýerde de Oscar aldylar. Aýtgan owany şonu çykdym. Oscar diýende ödül aldylar. Neme kırtkametrajny seriallarynda Ýewropada neme? Şu wagt napример internetde bütün kino görkezýän portallarda şolaň seriallary dur. Popularnylaryň arasynda toýuz. Biz näme üçin edemiz onu? Bizem edeliň. Kömek berin. Kömek diýip kömek gerek gelmi diýen meni? Awa ýuwaşadan çek bermeli. Ýöne bir taraňdan gollaw bolsa da, meselem bolsa hasam ol. Halkara kaskadörler asosiasiýasy we nomad stand diýip gazaklan. Şolary meselem gatyly gollawlar berýärler we şo komanda Vedmaktan tut Harry Potter'a çenli gidip oynadılar da çekildiler. Pastayan Gollywood'da, Bollywood'da, Arap yurtlarına. Diyecek kolyanım, gollog üçinem özün gorkutmak gerek. O azacık bolsa da özün bir hareket etmeli bolma. Yatan yerinde gollog. Şol üçin hareket etmeli, hareket edip harekete bereket deyip. Bizde ýokmuş ýalaklar. Bizde diýip türkmenler däl, men öz aramyzda diýen. Biz özümize mara türkmenler bolup bir-birimize gollaw bermänem öwrenmeli. Türkmen filmler barada onda sen diýen barlamaly. Döretmeli, hawa durmaly, döretmeli, hemme zat edik görmeli, etçek bolmaly. Bolmasa da ediber diýen. Hawa bir-birimize gollaw bermek barada otirdim. Ana şol türk tankitleýänniň diýe 70% diýe özümüzünkiler diýe de. Onun 30% tam başka milletler. Tankit gowzat aslında seni ösürýär, hünäriň gowlaşdyrýar. Tankit başga bir ýöne neme? Padjelu tankit etmeli. Ne bara şo yorum ýazanlar, adreslaryny tapdyňmy şonu? Bayramda bolmaly lista. Bayram bam şo erbet komment ýazanlary. Hemmesiniň adresi, nomeri de bar. Aslında yaman komentari yok videonun aşağında. Ýok gördük. Yok Yaman hawa. komentari meniň videolaryň aşağında. Yok köpsi wara, действительно yerlikli tankit edipdir. Olaram göz öňüne tuttuk. Şolaram özüň mail açyp ýazsyň gerek. O ýöne siziň hem adresiňiz bar. Oýna diýen. Ondan action isläpdirler. Bizem islerdik action çekmeni. Olam size bagly. Şey dip aktivni jogol. Sizin gollaňyzy biz özümizde duysak,
has gowy zatlar edesimiz gelýär. Şeylermi? Edilýär. Halipa zat diýip suwjura ýa diýilýärmi? Edilýärdi. Yani men pikirim näme bolar? Men pikirimde äger biz şu zady etsek 70-80% gollaw bererler. Näme üçin gollaw bererler? Bilet bizimkilerim etýär o. Edip bilýär o ýa-da etjek bolýar o. Başlapdyrlar. Şoň üçin wara hiç açan birini erwet iş çıkarsa da wara. Şol erwet işe de zähmet çekenini gözüňde tutup tankytlamaly. Yani sama uçk aksar olup bolanak diýdiň. Ben şoň görkezjekdim. Görkezjekmi? Ben kellemde grandiozny planlam aýdyň etip bolsa. Grandioz. Aa. Samawuçka oturup kitap okap etmek ve köp wagt kameranın garşysynda geçirmek. Başga. Meselem sen praktikada aslında aktörçülüğü uju praktikavat etýän özüň. Ýöne aslyny bilmän köp zat öwrenýän. Sen şoň teoretический taraplaryndan öwrenseň, ha şu duygu ştaýdan kontrol edilýärmiş. Ha şul muňa baglanýarmış. O zatlarynam okunyny öwrenýän ýa-da ýolla halipalaryňdan öwrenýän normalny. Şular ýalaqda Halipalan da bolsa. soňky 1 ýyl bäri men öwrütip gelýän şu zatlary. Şu soňky 1 ýyl bäri men bir kino açdym ýa bir serial açdym. Oturup iller ýalak keyp edip görgelemekde şu serialy. Biletden kamera nerden gelipdir? Bu aktör näme diýip O zat bolýar? menne de ba. O Bu zat aktör näme bize gorkoçuk bolýar? Diýen bile bu ağlap otur berdi. 2 minutdan güli otur. Näde betýär? Näl duýgulary giri? Şu zatlary pikirlenip kinodan keyp alamak diýen. Albilemek. Menem Alamak da alp bilemek. menem şon ýaly bolýadym başta, köp bolýadym. Gidip gelýän gözüňe etirýänler daş töwrüň ulgap beren adamlary indi kadryň daşynda da backstage ekranyň arkasy bolýarmy? Kamera. Gattalmy? Kameranyň arkasy bolýar. Kameranyň arkasynda nämeler bolýan gözüňe gelýär. O taýda da men ýönetmen oturanlar, bäri adam çıraçy götürüň aşap duranlar. Ergiljek zat. Na o mikrofon tutýarlar. Soralarymyzdan birim. Kumyryň kim? Şu seradaky. Bütün halkara aktörlerin içinden mi? Mejnarod. O halkara. O bütün dünyada. Dünyada Marlon Brando, Haluk Bilginer, Marlon Brando. Tom Hanks, Al Pacino da oy. Al Pacino, конечно. Kumirin diýdim o 3-4 sanyny saýladym aýtdym men o. Şolong içinden saýlandy biri. Keanu Reeves. Arzuň näme? Inni niraýetinde bolly, mundan ýokary ýok. Hvatit уже zat diýer ýa. Bolly da hemen gelip biljek ýerime geldim diýip biljek sostaýany. Maddi tarapdan däl. Aktyorski näme tarapdan. Duşevny tarapdan. Maddi tarafdan bolar, danim ýani maddi tarapdan diýjek bolsam kändat bada. Duşevny tarapdan men ýetjek derejeme ýetdim. Mundan soňra uje men kayf bilen etjek diýelim. Ýokary hilli dünya standartlaryna. Dünya standartyna o bir ýurda bagly. Şu dünya standartyna men aýdyp başladym ýa wapşeta. Ýokary hilli dünya standartyna kinolary prodüsir etmek, özüm çekmek. Hawa özüm oynamak. Öndürmek hawa kino öndürmek. Meselen bir topor hikayelerim var. Hikayelerim var. Tarihimiz var. Go kinolar çekmek isleyen. Şu an sferada da opşi, любой yurtta. Her kim celebrity aktörler bilen iş etjek bolýar. Tananan hawa
Olaram her kim ticari tarapdan düşünýär da pikir edýär. Doğru, maddi Ticari, taraftan maddi tarapdan seyredýärler o. Sen hem şu wagt mazyna waraňda da tananan zat alýaň da iki şkala arasyna saýlaýan. Olaram şey dip saýlaýar. Yani No-name'lara da pursat bermek, oňa da meselem häzir biz bir zat çekjek diýip niyetlensek, çekip başlasak, şol no-name'lara, aktörçülüge göwün berenlere bolup biler şeylermi? Okuyupluca, no ne için bolmasın. o aramızda, komandamızda goşup, rol berip, belli bir. Ne şu wagt diyecek bolýan adam, men bir no name. Hem Türkmen kinosferasynda, hem Türeski kinosferada. Türkmenlerde bolý azajyk tanaýanlar ba, azajyk. Yani Türkde wapşe tanaýan ýok da meni. Şuňa. Häzir men Türkde bir zat etsem, hemmesini no name'ler bilen etmeli bolýan da bilýär. No-name'lara yol bermeli, ýöne herkim maddi tarapyndan pikir eden soň Bäde kyn ýöne. kynrak ýöne bolup bilýär. Esa Tursa Edivermeli. Tursa da bir zat etmekki. Rakip kenne sebäbli. Nemede dälle, näýelik diýin? Naprimер, şu at men YouTube'da 1 milyon patbeşigim bar bolsa, ýanky aýapmada girip bilýän men, Teams'ga da girip bilýän. Aňsat däl onýaly. Girip bolýar, girenler bar. Конечно, bu 2 adım Edenler öňde bar. bolarsyň, 3 adım öňde bolarsyň No. ýöne. Daji best model yarışlarda öň şunýaly tabu wady da. Kalyplaşmış bir pikir wady. Sen best modelden çıkan bolsaň, so ýoluň açyk boldy, sen aktör, inni her kim göz ýetirdi, näçe sen best model bar ana kinosferasyna girip bilmeýän. No. Rahmet etmeliler. Etmeli o. Etmeli, meňe pikirim bar. Emme adam pul däller. Pikirim bar, arzum bar. Awa meňem pikirlenmem, arzulamam az bolup bilýän. No. Hollywood kinolaryna da yer aldyň. My. Yer aldyň diýip bilýäs bize. Şo barada, o taýdak oput barada. Ay o taýda Kaç aýdyp berdi. gysgadyk roller bolan üçin. Men üçin o taýda, men üçin o taýda meselem rolum uly ýa-da kiçik iken möhüm däl da men üçin tejribe möhümdi. Haýsy kinolarda? Nähil çekýärler, nädip çekýärler. Liam Neeson'un kinosu var, Zaложница. İkinci части Turca'da çekildi. Onun Angel Charlie'nin son части var, Turca'da çekildi. Şu Şolarda iki proýekde yer- o yer aldyk. Olaryň ilk köşükdirler. Üç köşük. Hemme zat Olaryň adam. sagatlaýyn, hemme zat programma boýunça. Gürleşlerim ilk köşük. Gürleşlerim, saňa bolan hormatlarym ütköýe gatöňde bolar. Inni Türkmenlöňem, köp Türkmenlöňem bilýän serialy. Turçada da birinji, ikinji sezonlary gowdy ýöne men pikirimçe soňky sezonlaryny buladylar. Çukur serialy bar edy. Çukurdaky artistler, aktrisalar bar edy. Gysgaça. Çukur serial. Çukur o Yani fenomen oldu da o Türkmenistan'da 65-66 ýurda satylan serial barada gürrüň edýärse. Olam gaty uly bir başary, üstünlük, ekspert eden ýaly bolýan da satýan. Onun ay yapımın hikayesi, производствосy. Aktörlerim köp işledim ben Çukurda. Sebäbi o taýdaky action directory, aksiyon yönetmeni, Türkmençesi naýdan erkek bolsa, Action rejissör. action rejissörü, yakyn dostum. Köp işledik. Özüm bir bölümcüğünü oynadım. Bilýän gördüm o bölüm. Ondan köp aktörler bilen edil
Nirdi yaşayan. Adım bilmeselerim. Adım bilýärler da. Biram türkmen bolan soň maksat diýen bolyn. Maksadyn ne? Zat diýip bir neme? Konuşuk tigirlenmelýär. Çürük prikol tigirleýärler. Maksadyň ne prikol? Men Turkiýa gelip 20 ýylla näçe tapar eşdenimden habar ýok. 20 ýylla 18. Adamçylyklary, zatlar näle? Gowy. Sä Turkiýada selebresi diýip hataplanýar. Ulumsular wa kiç narmanjylar wa ýöne çukurun opşy komandasy gowdy. Hem çekýän komanda gowdy, hem rejissor gowdy, hem aktörler gowdy. Düşürýänler hawa. Meselem Aras Bulut ba iýnemli baş roller oýnaýan Yamaç. Şoň bilen men bir bölümim bardy. Bütün gün koreografiýa taýarladyk. Şo urşak sahnamyzy taýarladyk. Men o taýda katil, ubica ýaly rolum bardy. Onu tutýan, öldürjek bolýan çekeleşikli gidýär urş. Şo urşy taýarlamak üçin biz şo Aras bilen durman 5-6 sagat diňe dizayn etdik-de. Biz birinji dizaynny taýarlaýas, soň oňa öwretýäs. Şoň bilen prowa etdik, repetisiýa etdik. Bir saparam ne ýadadım diýdi, ne uflady, ne puflady. Kän oýunçy gördük-de, aktör türk. Ulumsuraklary meselem ýa men bilýän çözýän niýede. Sahna geçýärde improvizirowat edip otyr meselem. Sen onu öwretmedik zatla gurup ýatyr seni. Senem ondan şoňa görä otogryş edip situasiýany çözjek bolýanda, ol действительно серьезно относится öz professiýasyna. Bilemek, öwret. Öwret diýär o. Sen bu işi bilýän, sen maňa öwret kafasynda da. Indiki sorumuz. Näme üçin diňe erwet rollerde oýnaýan? Özüň isleýänmi ýa situasiýa şoň ýaly gawat geldimi? Ya yapışdymy ýa? Näle koy? Töweremdekileň iň köp soraýan nemesi de Instagramda da iň köp gelýän sora. Meselem bir serial çykýar. Ýazyp urýarlar. Tam. Sen gördüm, onu ettin, bunu ettin. Hökmany suratda dowamyna da näme üçin sen paslayan erwet rol oýnaýan diýerler. Indi biziň esasy hani aktivni işlän ýyllarymda men kaskadör, stuntman, action da departamentinde işlänim üçin nirde gerek action mesela bütün kinolaryň hikaýasy näme erwet adamlar, gowy adamlar. Gowy adamlar, erwet adamlar urýa ýeňýä ýa-da bular urýa bir zat etýär. Ondan şoň üçin обычно gowy adamlar aktörler bolýan üçin biz kaskadörler erwet adam bolýasa. Mesela bir action sahne görýän urşýarlar. Şo taýda kaskadör ulanman. Masowka getirip goýsalar, Masowka näme? bet belli bolýar. Masowkadan näme agentstwodan zatdan. Kaskadör gymmat udavolstwe bir kino çagyryp düşürmek üçin. Gymmat diýmek indi 100 lira vermek we birine 1000 lira vermek we da şolar 100 lira çagyryp kaskadörüň etmeli zadyny şolara ettirenlerine gaty gülkünç bolýar sahna. Oturanok sebä, unandyrjy bolanok. Ýöne kaskadör goýsaň, uje sahna üýtgeýär. Şoň üçin erwet rollara urşly ýerlerine productionlar kaskadör goýmany näme diýerler-de, üns berýärler. Şoň üçin hem erwet rollar bolýar pastaýan. Käwat. Aktör olmak asasatda. Indi şonça zähmet çekdiň 17 ýyl azatda. Men ýaşym 26. Bilýän. 2006'da. Men tejribem senden 10 ýaş kiçide. Ana, men 2006'da gar oýnap berem, patsanjykmy şunýalçyk. Maly işdim bilýän. Azat däl diýjek bolýanym. Şonça eden zähmediň şu wagtky durmuşyňa degdimi? Degdi. Men şu zatlar üçin etdim diýip bilýän. Ýa-ba. Edinen tejribemi Edinen tejribe, neme tarapdanam, tejribe tarapdanam, maddi tarapdanam, zat tarapdan, hemme zatdan soraýarlar.
Ne käbir adam bolýar, menden näpirmer özüme oturup diýen, diýen, şunça pulum bolsa diýen, ýokla diýen, durmar. Pul üçin Pul olsa eden olsam men etmelärlim bu işi. näçe? Bizinki pul däl. Yani pulum gerek yaşajak bolsa, Dağı näme? geçinmeli, iýmeli, içmeli. Şular ýalyk bir zat täne, näýlik diýen. Gowar ýaň şol işi. Indi diýen bolýarlar, aýdýa, pul üçin etmelär, oň üçin etmelär. Bolýar düşünýän, ýöne gowar ýaň sen şol işi. 1 ýyl et, 2 ýyl et, 3 ýyl et, 4 ýyl et, ýöne 17 ýyl etmersiňä diýen. Yo, aşykdan porsap durda bilýärmi? Onuň 5-nji ýylda uje nihuya bilen man gazandyran aga diýip başga ýerlere urilmeli bolýar. Ay men isleýän zadym çalt bolýan zat däligini özüm düşünýänmi? Men özüm kino çekesim gelýär. Yani kiçi zat däligini bilýän. 17 ýylla edinen tejribemem. Diňe meselem kino çekme üçin sen hemme zat öwrenmeli. Bir tarapdan bir tarapdan hem kino çekme üçin pul tapmaly. Men iň kıyın tarapyny geçtim. Indi aňsat tarapy galdy. Pul tapmaly diýsem sponsor ýa-da investor däl. Men 5.000 grup aýtýan, 5.000 liralyk bir zat çekip başlar. Soňam 500 milyon liralyga çenli çeker. Şoň üçin 17 ýyl geçdi diýip garnymy men diňe kino üçin ýaşap, kino üçin ılgap, horlanyp ýa-da diňe şoň puluna ýaşan bolsam, ol beýdip ýaşap bolmaýar, diýmeýär, edip bolmaýar. Yani men şonu hüner, men şol iş hüner edinjek. Diňe şondan gazanyp ýaşajak diýsen edip bolmaýar. Edip bolaram ýöne esas arzuňa, esas maksadyňa ýetmeýän. Indi men diýjek bolýan, men gyda bolýan, men gowar şu aktyorstwany, aktrisa, neme rejissörlügi diýeli näpirme. Şu umuman sunugat nemesini diýänni. Men garnym doýurmajak bolsa, niraçenni etmeli. Men diýen adamam şu 17 ýylda sen etdiň şol işi, şol iş sen garnyň doýurdymy, dowam edip oturýarsyň ýa-da men bu işi hobby hökmünde etken, men garnym başga zatlar doýurýar. Men garnym doýurýan zat başga ýöne hobby hökmünde de däl. Men esasy maksadymam, arzumam şol sektor bolan üçin. Sen hobby diýip men esas hünerim diýen. Garnymy başga ýerden doýursamam esasy aksendym, ünsüm bu tarapda da kino sferasynda. Inni soňky 10 ýyl bäri hasam beter. Yani kelläňde bir pikir bar bolsa, adamlar bilen paýlaşmak üçin bir platformalar, zatlar bar. YouTube bolup biler, Instagram bolup biler, başga da sferalar ken, näpirmer sen ana ýanky Karayske igra w kalmary diýen, satyp bilmedi. Iň soňuna ýene de geldi internet satyn aldy. Netflix satyn aldy, bilýärmi? Netflix'e edebilli de berebilli işini. Ne diýjek bolýan adam, şonça kösenip börmen 2000 diýeli 14-nji, 15-nji ýylda näme üçin girmedim şu sferalara. Hekaýam bar diýen, taýyn diýen. O wagtlar ya neme ýokdumy? Arkaňdan itip biljek adamlar. Itip biljek diýmeýän neme tarapdan da, maddi tarapdan däl, sen moralny tarapdan dawa edeli, etmeli, zat etmeli diýen adamlar ýokdumy ýa-da öwüsüň ýokdumy? Ýa-da bilen akdyň bu zatlaryň badan. O wagtlar maňa şu wagt meselem tanayan dost ýarlam ýokdu da. Şu wagt ynanyp şolar bilen ýola çykyp biljek dost ýarlam diýmek giç edinýäňde. Şu wagt men bir iş etjek diýsem, komanda gurmak aňsat. Meselem awa hem sferadan bada sesçisinem, kameraçysynam, dronçysynam, ýarýanynam, boýaýanynam hemmesini tapyp bolýar. Şoň wagty diýäýmese, ondan
Ene men pikirçe şu wagt iň gowy wagtym ka diýende. Yo, şu wagt Bir zatlar gorkutma. şoň üçin şu wagt biz oturup pikir edip gürleşip pikir Biraz alış-berişi etýäs düşünýän. Giyjirek galam galam dok. Mene özüme diýen giyjirek. Näme üçin diýen 20 ýaşyňda başlawadyň şu işi. 2004-nji ýylda dostum zatlama bilesi ýokdy ýani teatrdan ýarış gurnaldy. Karoçy. Ondan bilen bir bankyň adyndan teatra gatnaşdyk. Menen patsan 4-nji klas ýok. Ya 3-nji klasym ya 2-nji klasym şolar ýalyk bir zatdy. Ondan gatnaşdyk golen karoçy bankyň eýesi gelip, eýesi men başlygy gelip tipa tema nemerak temady, drama tema. Sizädir diýdi. Hemme banklar, hemme edaralar drama oýnar diýdi. Siz diýdi terfin edip komediýa oýnaň diýdi. Maňa ananyň diýdi siz şo taýda diýdi, birinji ýer bolýaňyz diýdi. Birinji ýer bolmadyk ýagdaýyňyzda birinji ýeriň alýan padarkasynyň hemmesini men size berjek diýdim. Menen patsana çağı. Diýişýalyk komediýa oýnadyk. Birinji ýerem boldyk. Indi diýen şo wagt glavny komediýada glavny rollaka mendimde. Men ejemem bardy görmäni, kakamam bardy. Sahnada gördüler meni. Men çykdym, oýnadym. Men saýamda birinji ýer boldyk diýenleri. Sen gapdylyndakylar drama oýnadylar, men komediýany gowy oýnadym, bütün zal güllü. Şo wagt ýani näme üçin teatralka bermediňiz meni? Mene bolýar kiçi. Beren bolsaňyz ýani şo wagt belki başga ýerlerde bolup bilerim. Ya Russiýada başga teatralka okardym. Belki Tursada bir teatralka okardym. Kiçilikden öz höwesem bar eken, ýöne men patsan bolansoň ýa-da tupoy bolansoň ol höwesem bilemek, özüm bilýän. Ýok, o zatlary kiçilikden sadyklardan, okuwlardan bir teşvik edilmeliler düşünýän kiçiligiňden höwesiň bolmasy üçin. Sen kiçikäňem okayan ýerinde teatralny postanovkalar bilen iç-içe bolmaly, pastaýanly men aktyor boljak diýer ýaly bir höwes döremele, durup duran ýerinde kino men aktyor boljak diýip bolanokda. Şondan gelýär, şoň üçin hiç açan gişde men pikirimçe emme zat haýyrlysy bilen. Soňky 1 ýyl bäri bilemek mene kelleme goýdum. Ýakynda üýt koşup bir zat bilen çykmakçy. Makak diýen. Edvermeli, barla vermeli. Bire kim etse de şu görýänleň arasynda da gollaw gerek bolsa men kino çekjek, maňa gollaw berin, işan maksat gelin oýnaň men kinomda diýseler. Пожалуйста, bar ýani. Ilgap. Mene o ýani diýşe ilgap bar ýaz. Etçek golýaz. Mene ilgap barany bu taksida barar ýöne. Ya menem ýollar alyp geçer. Yani nemede wada bizde aktörjülükden bir hüner bolmy. Понятса var bilýän. Hiç şota girmejek bolup berkil apha dedetdim o ýene sokdun da awam. Gynansak da biziň en atalarymyz olara da düşünüp bolýar, olara da düşünýän sebäbi geljek gören oklarda şol hünärde şoň üçin käbir ýerde en atalarynız diňlemeň zat diýip Yo, en atalarynız diňlen. Aýny kim en ata bolsa, çağan doktor bolsun isleýän, inžener bolsun isleýän, astronavt bolsun, jurist bolsun, ondan ekonomist bolsun. Ekonomist bolsun diýene bir de gat köpdi. Pasport stolda işlesin, aeroportda işlesin. Her kim lotçuk bolsun meselem, gowy ýerde işlesin isleýär çağasy. Şoň üçin aktörçülük diýen olyn gözöklerine neme gelýänler da o gözöwlerine. Kim gelýänler? Göz öňlerine. Bilemem, klown ýalyk görýärler. Ende klownmy? Näme üçin meselem aktör Şahrukh Khanyň biriniň çağasa? Yani ýa aýtdyň Aras Bulut bilen biriniň çağasy. Olan biriniň çağasy. Marlon Brando da biriniň çağasy. Mawa. Ýöne näle Al Pacino da meselem Al Pacino'ň ejesi kakas otyrka kaka men aktör olaýyn diýende
Bar nahuy bilet stomatologiýany oka diýmendir. Diýen bolsa biz şu wagt Krosna çel kinonu görmezdik şeýlem. Belki başga bir aktör legenda bolar. Nemo, süýndürme maýdardy kakasy. Nemo. Oğlum sikin. Al Pacino. Kuyaret ya. Kuýedetdiň. Okuň bilen bol bilen. Bir konkurs çukurdan bölümü da etmelimi? Owa. Короче, Näme dip bolýar? Pikir sokdy. yeni bir bölüme çagyrýaňyzmy meni? Yok tuvaýma bollugy var. Dakaza feňlet bereli. Diňe meň bilen ediň seni. Ya da şu açık kurrun polni yapaly. Maksat diýip takyn. Feň bilen yo feň bilen polni. Maksat bilen gürrüň. Inni açık kurrun bölümleri gelen ağa deli. 2 bölümlük. Oo. Daş. Diňe feň bilen şekilli. Diňe men Bolmasa sen viduş edip koyalı, alıp barıcı. alıp barjy. Ya ikin alıp barıcı bolmaly. Alıp gidici. Mıhman çağıralı. Bolup bilir. Mana bu. Patsan. Var mısın? Patsan zeyla говорит. Var mısın, yok musun? O prodüserden normal teklip geldi. Olabilir. Alıp barıcı olsan, bir sen mıhman çağırıyor. Gelen mihmanın vay canına diyara Türkler. Vay canına. Onda bu açık kurrun gepleşigimizin ikinci bölümünün sonuna geldik. Sağadam 4 5 ýary. Men 9 aeroportda gitmen o. Yok tuvaýma. Ne aeroport ne? 9 aeroportda bolmaly eýem. Niye oraya gidip barayım? Yok, birini garşylamaly Yok tuvaýma. aeroportda. Geçti bolsun. Owa. Mene ýatar. Aeroportun açar, men näle açar al. Açık gaýtmaly. Bolanna video goýulandan soň birinji gelen men açyk gurrundan geldim diýeni bir işlekli. Soňky geljek 4 adam ady. Adam maşyna 5 tomsadan. Ýöne biz açyk gurrundan geldik diýip 7 bolup gelmäň. Ansaply bolum bir açyky. Yo, 5 somsa üçin meni adam öldürürdüm. Allah şu oturmalarla ya. Bolanna hoş sag bolun. Kanaly podpis edip like basyp kommentarlarda meni öwme ýaty çykarma. Daway. Dislike basandan ağzyna diýip. Menim sağolaşaýynmy? Ay sağollaşmasan sağollaşma. Hemme bölümde sen gelýän. Ha, indi menim tom neme ha? Viduşumy, ikinji alyp barjymy? Yes. Şoňa karar aldylar. Bir biznesmen mi şonu çağırarlar? Kime? Türkmen, näme şoň ady?